Oň gerek bolsa men maslahat bereyin. Ýöne meňe dogry maýsam şu wagt daşymda bir üýşürip bir bilýän adam, şu nämetçigin bilýän adam men göremmok. Şeň ýöne gurrundan gutorya. Ýylarym şoň nurýalyklary anany otyrlar, şeňmi? Nurin ka pohyol, aňyrda etdi Türkiýede näme diýdi şol. O gurnan nemesi, organizasiýasy. Onu gurnan boldy, soňa manyň götüne çalyk gaýtdy aňyrdan. Adamlar anamdan gaçyryp. Näçe protest Oğuz Boy Derneği. Oğuz Boy Derneği. He? Oğuz Boy Derneği. Yok, ol başkaça diýil ya. Derňow açdy, şo taýda. Derňow diýilýär türkçe şoňa. Dernek hawa, Dernek. Dernek. Hawa. Şoň üçin şonu ol wara, ol prosta fiksiýa, oň eden zatları. O da bir gülýäli düşünýärdi. Bagyşlaň onu. Men şu zat diýip ben onu ýöne men dogry maýsam, men bilemok agent dämi, men pikirimçe şoň edýän işleri, hereketleri bir biz alabirini bir hili düşýärmi? Ol anan ýanam diýen bolýar ýöne aýwan edýän netijesi ýokdur. Ondan şoň üçin ýöne men talyba nefsim agyrýar şu wagt. Prosta men uja görüp otyryn şu Farhadyň ahir derejesine ýeter şu patsanam.